Şeýle-de ýurdumyzyň Newitga toplumyny Türkmenistanyň prezidenti arkadaly Gahryman Serdarymyzyň ösüş maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde döwletiň we jemgyýetiň birlikdäki tagallalarynyň ähmiýeti ady bilen geçirilen dawaraly maslahat aýdym sady çykyşlar bilen utgaşykly dowam etdi. Maslahatyň dowamyny Gahryman arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň prezidiumynyň mejlisiniň ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan taryhy waka öwrülendigini gytaldy. Bellenilýäli Gahryman arkadagymyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň arkadaly Gahryman Serdarymyzyň başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň ösüşi, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpsün edilmegi ornuny giň möçörli işler amala asyrlýar. Milli iqtisadiýetimiziň ähli pudoklaryny, şol sanyna ýurdumyzyň Newitga toplumynyň dözümlerini ýaýbanlandyrylan giň möçörli özgertmeleriň amala asyrylmagy, milli iqtisadiýetimiziň kuwatlanmagy bilen bir hatarda ýurdumyzyň dünýäň sazlaşykly ösýän ýurtlarynyň hataryndaky ornuny putolandyrýar. Çykyşlarda Gahryman arkadagymyzyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň prezidiumynyň mejlisinde halk maslahatynyň işiniň esasy orlary boýunça Türkmenistanyň mejlisi, ministrlikler we pudoklaryň dolandyrjy idaralary, jemgyýetçilik birleşikleri bilen bilelikde Türkmenistany 2024-nji ýylda durmuş ykdysaty aýdan ösürmek we maýa goý maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça ýerine ýetirilmeli işleriň we geçirilmeli şäherleriň meýilnamaty hakynda Türkmenistanyň halk maslahatynyň prezidiumynyň kararyna gol çekendigi dogrusynda giňişleýin durulup geçildi. Şoň ýalam çykyşlarda Türkmenistanyň prezidentiniň arkadaly Gahryman Serdarymyzyň ösüş maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde döwletiň we jemgyýetiň bilelikdäki tagallalary arkaly öňde goýulan wezipeleri durmuşa geçirmek üçin hemme mümkinçilikleriň bardygyny taldy. Şoňa görä maslahatda işleri iň döwrewap derejede ýerine ýetirmek boýunça pikirler we teklipler ara alynıp maslahatlaşyldy. Maslahata gatnaşyjylar pudoklaryň maddi enjamlaryň binýadynyň putolandyrylmagy ornuny döwlet derejesinde alada edilýändigi hemde netijeli işlemek babatda ähli zerur şertleriň döredilýändigi üçin Gahryman arkadagymyza hemde arkadaly Gahryman Serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Newitga toplumynyň ähli düzümleriniň ýolbaşçylary we hünärmenleri hormatly prezidentimiziň kabul eden Türkmenistany 2024-nji ýylda durmuş ykdysaty aýdan ösürmegi we maýa goý maksatnamasynyň ähmiýeti barada aýdyp, onu kesgitlenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek ornuny tagallalaryny gaýgyrman zähmet çeksekliklerine ynandyrdylar. Aýdym sazly çykyşlar bilen goşukly dowam eden maslahatyň ahyrynda oňa gatnaşyjylar ýurdumyzyň sazlaşykly ösüşiniň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkidilmegini esasy ogry edinýän hormatly prezidentimize alyp barýan tutumly işlerinde uly üstünlikleri arzu etdiler.